Aşgabatyň ýaşaýjylary ýaşaýyş jaýlarda möýrmöjeklerin we gemrijelerin ýaýramagyna garşy öz başdak görüşini dowam etdirýärler. Azatlygyň habarçylarynyň söýlerine görä, häzirki wagtda Aşgabatlylary esasan büreler we sıçanlar biýmada edýär. Habarçylarymyzyň söýlerine görä, şu gün öňgörüli we şedilmelik mösberde köpelýän möýrmöjekler ýer zeminlerde döreýär we soň ýaşaýyş jaýlara ýaýraýar. Soňky günlerde şeýle wakalaryň Aşgabatyň Howdanby we 11-nji etrapçylarynda ýüze çykanlygy habar berildi. Yerli ýaşaýjylar bu ýagdaýyň döremeginiň sebäbini golaýda bolan sil ýagynlardan soň binalary çyýg basmagynda görýärler. Emma bilermenler büreleriň we sıçanlaryň köpelmeginiň bir-birine baglydygyny belläp, häzirki ýagdaýda adam üçin howply keselleriň ýüze çykmagynyň ören ehtimallygyny duýdurýarlar. Men ören howply keselleriň öňüni almak boýunça merkezi stansiýanyň baýry işgäri bilen söhbetdeş boldum. Ol gyrgynyň döräp bilmeginden hawatyr edýär. Muňa da alakalar we beýleki gemrijiler tarapyndan ýaýradylýan büreler sebäp bolýar. Gyrgynyň tebigi ojaklary bolsa paýtagtyň Täze Aşgabat diýilip tanalýan demirgazyk böleginiň çäginde ýerleşýär. Ýyl çyýgly boldy. Ýabany ösümlikler hem köp ösdi. Bu bolsa gemrijiler üçin ýasasy iýmit bolup, olaryň köpelmegine getirdi. Munyň ýa-ni howply ýagdaý döreýär, keselçilik ýabany haýwanlaryň we adamlaryň arasynda ýaýraýar diýip ýokunç keseller boýunça bilermen Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysyna aýtdy. Azatlyk radiosu bilen gizlenlik şertlerinde gürüňdeş bolan söhbetdeşimiziň söýlerine görä, Türkmenistanda epidemiýalara degişli ýagdaýyň gözekçiligini Türkmenistanyň Saglyk ministrligine degişli ören howply keselleriň öňüni almak boýunça merkez amal aşyrýar. Azatlyk radiosu bu edaranyň wekillerinden resmi görnüşde kommentariýa almagy synançdy. Emma biziň synançygymyz häzirlikçe başa barmady. Bilermeniň söýlerine görä, möýrmöjekleriň we gemrijileriň köpelmeginiň fonunda howply keselleriň epidemiýasy 1990-njy ýyllaryň aýagynda we 2003-2004-nji ýyllarda ýüze çykypdy. Aşgabatly bilermenleriň pikirine görä, büreleriň we gemrijileriň ýaýramagyna peşikleriň ýok edilmegi, şeýle-de şäherde rastatçylyk şertleriniň bir jaý edilmezligi öz täsirini ýetirýär.